Çeşmelere göre yurdun her 5 raýatyň biri diýen ýaly koronavirus keseli ýokşun. We Türkmenistanyň ähli sebitlerini her gün ýüzlerçe Covid'in pidasy bolan jesetleri jaýlaýarlar. Bütün Dünya Sağlyk Goraýyş Guramasynyň başlygy Tedros Ghebreyesus bilen video konferensiýa söhbetdeşliginde haramdağ renkini ala muğla ütködüp bilýän Hajy Hamilyon ýaly Allah bilen pandemiýanyň Türkmenistanyna ýaýramagyna özüniň günäkärliginden ýüze vurup we halkara derejesinde Covid-19'a garşy göreşiň goşadyrnak içinde kerwen başasy hatta koronavirusyň genomy nädip öwrenmelidigini barada bütün dünýä saglygy saklaýyş goramasyna goşadyrnak içinde görkezmeler we özem utanman ösen ýurtlaryň öňde barjy alimlaryň Covid-19 virusuna garşy sancymynyň 3-nji synagyny geçirýän wagty agzyny doldurup taýar aşyň eýesi bolmagyna çalyşýar. Türkmenistanda virusologlar ýok, lukmançylyk orta asyr derejesinde. Gönüläp aýdanda Türkmenistan goşadyrnak içinde Jellat Lukman tarapyndan dolandırılan ullakan konslagra uğurlu. Ey Ilahi Emine Adan yolu, adan yolu atlanalım, atlanalım. Adan yolu, adan yolu atlanalım.